Türkmenistan'da Qara bazarda dollaryň bahasynyň 25 manat derejesinde saklanýandygyna garamazdan azyk we senagat haritlarynyň şol sanda dermanlaryň hem bahalary dollaryň 30 manatdan hem aşy bahalanan döwründe kesitlenen narxlarda bolmagynda galýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan söwdegärler dollaryň bahasynyň bu ýagdaýda iň azyndan bir aýça mese wagt saklanmagyny dowam etdiren ýagdaýynda haritlarynyň bahalaryny peseldip başlamagy göz öňünde tutýandyklaryny aýdarlar. Bu ağırlıkta yurtta kartlardaky pullary naklaşdyrmakdaky dowam edýän kynçylyklaryň fonunda lewapda nagdal görnüşdäki hasaplaşyk üçin raýatlaryň aýlyk girdijileri we pasport nusgulary talap edilip başlandy. Aşgabatda dollaryň satyn alyş narhy 25 manat 50 teňe derejesinde saklanýar. Ýöne muňa garamazdan hiç bir haridyň bahasyny peseltmeýärler. Diňe garaşsyzlyk bayramynyň öň ýany etiň bahasyny aşakladyp 1 kilogramyny 35 manatdan satdylar. Emma çekilýän etiň ýarpysyndan gowragynyň süňk we iýmiti yaramaýan bölükleri düzýär diýip Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri 29 sentýabrda yerli habarçymyza gurrun berdi. Azatlyň ýurdun beýlik sebitlerindäki habarçylary hem dollaryň bahasynyň ozalkysyna görä pese gaçmagynyň izi bilen azyk önümleriniň durmuş enjamlarynyň we awtolog üçin ätýaşyk saýlarynyň bahalarynyň arzanlamaýandygyny tasdiklaýarlar. Sol bir wagtda söwdegärler haritlaryny dollaryň ozalky has ýokary bolan döwründe satyn alandyklaryny, şol sebäple häzir olaryň bahasyny arzan adyp ziýana galyp bilmeýändiklaryny aýdarlar. Egerde dollaryň narhy iň azyndan ýene bir aýça mese häzirki derejesinde saklansa, diňe şondan soňra dollaryň häzirki kursyna laýyklykda alan haritlarymyza baha keseriz. Egerde häzir ozaldan satyn alyp goýun haritlarymyzyň bahasyny peseltsek, onda girdijiden beter ziýana galýarys diýip lewaply hususy söwdegärleriň biri habarçymyza aýtdy. Habarçymyz Gündoğur welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenabadda 29 sentýabrda dollaryň Qara bazardaky satyn alyş bahasynyň 1 manat gymmatlap 26 manada çelini ýetendigini belledi. Şeýle sebitiň bazarlary bilen birlikde dermanhanalarynda hem bahalaryň ozalky ýaly ýokary bolmagynda galýandygyny ynykdy. Galy berse de Azatlyň bank ulgamyndaky çeşmeleri dollaryň narhynyň birden pese gaçyp başlamagyny ýakynda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň ykdysady, bank we halkara mali gurumlary toplumyna ýolbaşy hökmünde bellenmegi bilen günümel baglanşdyrýarlar. Olaryň sözlerine görä häkimetler munyň bilen Kiçi Berdimuhammedowyň wezipe bellenmeginden soň ýurtdaky çökün ykdysady ýagdaýy gowulaşan ýaly edip görkezmegi we onuň awraýyny ýokarlandyrmagy maksat edinýärler. Bu ağırlıkta yurdun raýatlarynyň bank kartlaryna geçirilýän zähmet haklaryny we kömek pullaryny naklaşdyrmakdaky başdan geçirýän kynçylyklarynyň üstüne ýene de goşmaçy çäklendirmeler girildi. Indi Lewap welaýatynyň dermanhanalarynda nagdal hasaplaşyk üçin raýatlaryň pasport nusgulary we aýlyk girdijilerini görkezýän güwanama sorulýar. Tölek terminallary ähli dermanhanada ýok, barlarynyň aglawysynda da işlemeýär. Indi kartyň bilen tölek etjek bolsaň, aýlyk girdijini görkezýän güwanamany we pasportyňy soraýarlar diýip bu ýagdaýlary 28 sentýabrda başdan geçiren şeýle-de adynyň efirde üýtgüdelip Zafar diýilip tutulmagyny soran Türkmenabadly ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Zafar satyjydan munyň sebäbini soranynda ol käbir raýatlaryň başga bir ýerleriniň kartlaryndan tölek edip, soňra puluň belli bir bölegini tutup galyp, kartyň ýesine puly nagd görnüşinde berýändigini, soňky çäklendirmeleriň hem hutus sebäpden girdilendigini aýdypdyr. Tölek etse edipdir-de, size näme? Tölegi geçirse bolanydyr da diýip satyjy ýüzlendim. Ol bolsa soňundan käbir raýatlaryň hatda bir maşgulanyň agzalarynyň hem kartyndan bidin ulanylandygyndan çykady edip gelýändiklerini öňe sürdi. Satyjy nowatda aýalynyň kartyny alyp gelen adamyň hem tölegini kabul etmekden ýüze wurdy diýip 40 ýaşlaryndaky Zafar sözüne goşdy. Terminallar arkaly nagdal görnüşde edilýän töleklere girdilen soňky çäklendirmeler barada ýurtdaky dowam edýän ýeti ykdysady krizisi boyun almaýan Türkmen hökümetiniň degişli edarlaryndan, şol sanda ýurdun maliýe we ykdysadyet ministrliginden we yerli banklardan goşmaçy maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary boyun almaýarlar we nagd pul ýetmezçiliginiň sebäpleri barada hiç bir düşündürüş hem bermeýärler. Muňa derek häkimetler bankomat nowatlaryny ýaşyryp bu baradaky habarlara garşy görüşýärler.